بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hormatly musulman doganlar, bugünkü dersimizde düş barada gurruna ders. Düş hakikat mi? Eger hakikat bolsa näçe aýrylýar? Dogry düş görsak näme etmeli? Erbet düş görsak näme etmeli? Ve bu barada dinimizde, İslam'da näme diýilipdir? Şo barada durup geçeriz. Musulman doganlar, düş haktır. Düşün haklygy Kur'an-ı Kerim'de ve sahih hadislerde bize haber berilýär. Kur'an-ı Kerim'de İbrahim aleyhisselamın ve Yusuf aleyhisselamın düşleri bize haber berilýär. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem düş görerken ve öz gören düşlerini sahabalarına gurrun veripdir. Ve edil şonun ýalakka Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarına gören düşlerini yorgud edip beripdir, yani açıklap beripdir. Ve düş barada musulman doganlar kän hadisler ba Buhari, Muslim ýaly hadis kitaplarymyzda we başga da hadis kitaplarymyzda ýörüýte düş bölümi ba. Ve şol bölümlerde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin düş barada aýdan hadisleri aýdyp geçilýär. Hadislere göre musulman doganlar düşler üçe bölünýär. Birinji topar düşler dogry düşler. Türkmençilikde oraşan düş diýilýär, yani oraşan düş gördüm diýerler. İkinji topar düşler musulman doganlar insanyň huşuny gören zatlaryndan kellesindäki pikirlerden ibaret bolan düşler. Üçüncü topar düşler musulman doganlar şeytanyň insany gorkuzmak we gynandyrmak üçin berýän waswasalaryndan ibaret bolan düşler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim'de geçen hadisinde diye الرؤيا ثلاثة فرؤيا الصالحة بشرى من الله ورؤيا تحزين من الشيطان ورؤيا مما يحدث المرء نفسه diye Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem düş üçtür diye. Yani üç görünüşü bardır. Birincisi Allah Teala'dan boşluk olan doğru düşler. İkincisi şeytanın gynandyrmagy bolan, insany gynandyrmak üçin berýän waswasasy bolan erbet düşler. Ve üçüncüsü insanyň öz pikiri diye. Demek ya görülýän düşler hakikat bolup biljek eken Allah Teala tarapyndan boşluk, käbir geljekde boljak zatlaryň işareti bolup bilýär. Yine bir topar düşler musulman doganlar şeytanyň huşumuzda insana waswasa berýär, düşümizde insanyň şeytanyň insan bilen oýnamagy we üçüncüsü oýa wagtymyzda edip ýören işlerimizi ýa-da kellämizde galan pikir düşünjelerimizi ýatyr kak, ukuda kak görmegimiz. Indi musulman doganlar gowy düş görsek näme etmeli? Erbet düş görsek näme etmeli? Kime ýorgud etdirmeli? Düşümizde kime aýtmaly? Kime aýtmaly däl? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada da bize hadislerini aýdyp geçipdir. Misal üçin Sahih Buhari'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Er-ru'ya salihatu min Allah ve ru'ya su min eş-şeytan. Femen ra'a ru'ya fekeriha minha şey'an felyeteneffes an yesarihi وَلْيَتَعَوَّذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ فَإِنَّهَا لَا تَضُرُّهُ وَلَا يُخْبِرْ بِهَا أَحَدًا فَإِنْ رَأَى رُؤْيَا حَسَنَةً فَلْيُبَشِّرْ وَلَا يُخْبِرْ بِهَا إِلَّا مَنْ يُحِبْ diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gowy düş Allah'tandır. Erbet düş şeytandandır. Kim erbet düş görse
Ve ol düýüşi halamasa çepine üflesin diýe. Yani tüýküren ýala gadyp çep tarapyna üflesin diýe. Ve şeytanyň şerrinden Allah Teala sagansyn. Yani Euzu billahi mineşşeytanirracim diýsin. Dowam edýär Peygamberimiz şonda ol erwet düýüş oňa ziýan bermez. Ve onu hiç kime gurrun bermesin. Demek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize näme maslahat berýär musulman dogany erwet düýüş görsek hiç kime gurrun bermeli däl. Çep tarabymyza üflemeli tüýküren ýala gadyp we Euzu billahi mineşşeytanirracim diýip şeytanyň şerrinden Allah Teala sığınmaly. O Peygamberimiz dowam edýär, eger gowy düýüş görse diýe onu diňe gowy görýän kişisine gurrun bersin diýe. Buhari'de gelen başka hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye kim gowy düýüş görse Allah Teala hamd aýtsyn diye. Yani elhamdülillah diýsin diye. Sahih Müslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Er-ru'ya min Allah ve'l hulm mineşşeytan. Fe-izâ halama ahadukum hulman yekrahuhu felyenfus an yasarihi thalâthan. وَلْيَتَعَوَّذْ بِاللّٰهِ مِنْ شَرِّهَا فَإِنَّهَا لَنْ تَضُرُّهُ." Diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem doğru düýüş Allah Teala'dandır. Hulm yani ýalňyş düýüş şeytandandır. Kim erwet düýüş görse çep tarapyna 3 gezek üflesin. Tüýküren ýala gadyp üflesin. Ve ol erwet düýüşiň şerrinden Allah Teala sygynsyn, şonda ol oňa ziýan bermez diye. Bundan öňki hadise görä goşmaça näme geldi? Çep tarabına üflemeli ve 3 gezek üflemeli. Tüýküren ýala gadyp. Yine de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Müslim'de gelen hadisinde diýär: "Fe-in ra'a ahadakum ma yekrahu felyekum felyusalli ve la yuhaddis biha'n nas." Sizden biri düýüşünde halamayan zatyny görse namaz kılsın diye. Tursun ve namaz kılsın. Ve ol erwet düýüşi hiç kime gurrun bermesin diye. İbn Mace'de gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye "İzâ ra'a ahadukum ru'ya yekrahuha felyetehavvel." Sizden biri halamayan düýüşünü görse başka tarapyna öwrülsün diye. Yani sagna ýatan orta turup çepine öwrülsün, çepine ýatan orta turup näme sagna öwrülsün diýip aýdýar. Demek musulman doganlar şu hadislerden çıkan neticelere göre gowy düýüş görseň begenmeli. Eger gowy düýüş görseň begenmeli. Allah Teala hamd aýtmaly, yani elhamdülillah diýmeli. We ol düýüşi diňe gowy görýän kişiňe aýtmaly. Ve yorgudunan musulman doganlar akidesi anancı gowy düýüş yorgudundan başa çykýan şol ogrudan bilýän kişi yorgud etdirmeli. Şondan soramaly. Her kimden düýüş yorgudyny soramaly däl. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gowy düýüşi, gowy görýän kişiňe aýt diýmeklen ulamalar düşündirip şeýle diýär. Gowy düýüşi diňe gowy görýäniňe aýt diýmegi, gowy düýüşiňi senin onuň hem seni halamayan kişiňe aýtsaň diýe görüplik etmek mümkin. Ya da sana düşmanlyk sebäpli ters ýorgud edip seni gynandyrmak mümkin. Belki düýüşiň gowdur. Gowdadyň alamatydyr. Emma seni gowy görmeýän adama aýtsaň, ýalňyş ýorgud etjek, seni gynandyrjak. Şonuň üçin näme? Gowy görýäniňe aýt diýip aýtmanyň sebäbi diýip şol diýip ulamalarymyz düşündirýär. Erwet düýüş görsek näme etmeli musulman doganlar? Ýa-ni hadislerde aýdyp geçişimiz ýalyk. Birinji, ol düýüşiň şerrinden Allah Teala sığınmaly. Yani Euzu billahi mineşşeytanirracim diýip ol düýüşiň şerrinden we şeytanyň şerrinden Allah Teala sığınmaly. Ikinji, çep tarapyna 3 gezek tüýküren ýala gadyp üflemeli. Üçüncü, 2 rekat namaz kılmalı. Edil erte namazın 2 rekat sünnetini kılışımız ýalyk, ýürüýte bir suresi ýa-da bir dogasy dilegi ýok. Edil erte namazın 2 rekat, namazymyzyň 2 rekat sünneti ýalyk, 2 rekat namaz kılmaly. Yatan tarapyňdan başga tarapy öwrülmelidik. 4. 5. Erwet düýüşi hiç kime gurrun bermeli däl.
Erwet düşü hiç kime gurrun bermeli del. Sebebi Müslüman doğanlar hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayda erwet düş diye şeytanın oynamaklığı diye. Şeytan sana düşünde erwet zat korkutup seni kıynandıracak kol ya vasvasa düşürüyor. Şonu näme şoňa allanıp, şonu bir yüreğine ýakyn kabul edip, başga birine hem näme aýtmaly däl. Sahih Müslim'de hadis gelýär. Jaa أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله رأيت في المنام كأن رأسي ضربه فتدحرج فاشتددت على أثره فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للأعرابي لا تحدث الناس بتلاعب الشيطان بك في منامك. Bir bedevi Arap, Müslüman doğanlar, çarwa Arap, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geliyor ve şöyle diye. Ya Resulallah, düşümde kellämin çapılanını ve öňümde toğulanyp gidýänini ve meniň hem onuň ýyzyndan aglaýanymy gördüm diye. Korkunç düş. Şonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diye? Düşüňde şeytanyň seni oýnamasyny insanlara gurrun berme diye. Demek näme ki Müslüman doğanlar erwet düşler şeytandan diýdik. Oşol erwet düş hem näme hiç kime gurrun bermeli däl. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanky bize beren maslahatlaryny essek, yatan tarafımızdan başka tarafa öwrülsek, 2 rekat namaz kılsak, şeytanın şerrinden Allah Teala sığınsak, çep tarafımızı çöwezek, üflesek, tüýküren ýalagyp, ýene de ýanky Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadiste diýişýär, şol erwet düş oňa hiç ziýan bermedi diýe. Başka bir husus Müslüman doğanlar düşlere değişli, bellep geçmeli. Düş Müslüman doğanlar dinimizde delil del. Düş Müslüman doğanlar alım del. Düş baradaky ýorgutlar anyk maglumat del. Düşde görülýän zatlar Müslüman doğanlar başka bir zadyň alamaty, işaraty bolup biler. Misal üçin dünýäde bulut ýagşyň, ýagmyryň, ýagjagynyň alamaty bolşýarlyk. Düş hem okuda kak görýän düşlerimiz käbir zatlaryň geljekde boljak käbir zatlaryň alamaty, işaraty bolup biler. O düşler Müslüman doğanlar wagız, nesihat, ibret bolsun diýip misal bermek hem bolýar. Bunu ulamalarymyz kitaplarına getirýärler. Düşler misal hökmüne, ibret hökmüne düşler azap geçýärler. Emma Müslüman doğanlar düş dinimizde delil del. Yani näme diýmek? Düşe esaslanyp bir amal orta atmak bolmaýar. Ya da bir amal orta atyp soňam şuň delili düşde gördüm. Düşümde şeýle boldy, maňa aýdyldy, Peygamberimiz aýtdy diýip näme şonu delil hökmünde şoňa ýapyşmak bolmaýar Müslüman doğanlar. Bunu ýörüýte aýtmamyň sebebi Müslüman doğanlar käbir bidgatçy jemaatlar we düşler halka bir diniň delili ýalagyp gurrun berýärler. Ya da öz pirleriniň, bidgatçy pirleriniň düşlerini halka delil ýalagyp gurrun berýärler. Goýa bir Allahyň aýaty ýa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti ýalagyp gatyr berk mäkem delil ýalagyp gurrun berýärler. Şonuň üçin Müslüman doğanlar şuňa da dikkat edeliň, allanmalyň. İslamyň esasy 2 delili bar. Kur'an-ı Kerim we sünnet. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti. Sonra icma gelýär, kıyas gelýär. Elhamdülillahi Rabbil alemin.